Daşary ýurtlarda galan türkmenler Özbegistanyň üstü bilen Türkmenistana aşyp başlady. Azatlyk radiosynyň habarçysy 1 aprelde Özbegistan bilen aradaky Farab Serhet geçeligesinden 127 raýatyň Türkmenistana aşanlygyny habar berdi. Olar Lewap welaýatynyň Farab etrafyndaky karantin zonasyna yerleşdirildi diýip habarçymyz aýtdy. Türkmenistana pandemiýanyň arasyna girdilen hereket düzgünlerine göre daşary ýurtlardan Türkmenistana dolanýan adamlar belli bir möhlet içinde karantinde bolýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçysy Özbegistan bilen serhetde müňlerçe Türkmenistanlynyň ýurdun çägine girmezden ozal türkmen häkimetleri tarapyndan garaşdyrylýanyny habar berýär. Ol Bukhara oblastynda garaşýan türkmenistanlaryň Özbegistana Türkiýeden we Russiýadan dolananyny habar berýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy häkimetleri salgylanyp ýurda goýberlýän raýatlar bilen bagly howpsuzlyk barlyklarynyň geçirilýändigini, garşylygy goşulan adamlaryň ýurdun çägine ýerilmejekdigini aýdylýanyny habar berýär. Maglumata görä häkimetler daşary ýurtlardan öýde watanyna dolanýan raýatlaryň nähildir bir garşylyk toparyna goşulyp goşulmanlyklaryny ýurdun aň togurlyklarynyň toplan maglumatlary esasyna seljerýärler. Azatlyk radiosynyň habarçysy öz çeşmelerine salgylanyp aň togurlyklarynyň ýurda dolanýan raýatlara öz şahsy wähbitlerine görä häsiýetname berýänlikleri barada maglumatyň bardygyny habar berýär. Pandemiýa bilen baglylykda girdilen halkara hereket çäklendirmelerinden soňra köp sanly Türkmenistanly daşary ýurtlarda galdy. Türkmen hökümeti öz raýatlarynyň daşary ýurtlardan ýurda getirilmegine ýeterlik ýardam bermedlikde tanqid edildi. Hasodol Türkmen awadyň howa mendilindäki çeşme martyň başlaryna Azatlyk radiosyna beren maglumatyna Moskwadan guruljak ýörüýti uçur gatnagy bilen Türkmenistanly raýatlaryň ýurda getirilmegine garaşlýanyny habar beripdi. Ma'lum bolan maglumatlara görä Türkmenistan howa ýollary iň soňky charter gatnagyny ýanwar aýynda Türkiýeden Türkmenistana malaşyrdy. Özbegistana dolanyp ondan aňry Türkmenistana gury ýer serhedi bilen aşýan Türkmenistanlaryň nähili şertlerde Özbegistana dolananlyklary barada maglumat ýok. Ýöne pandemiýanyň arasyna Russiýanyň esasy Ukraina çözmeginiň ýa-ni asudilat bu iki ýurtdan daşary ýurtlara köpçüliklerini çykyp başlady. Ukrainadaky uruşdan we halkara sanksiýalaryň fonunda Russiýada barha agyrlaşýan durmuş şertlerinden gaçýan paraha dilat daşary ýurtlara çykýarlar. Ýöne köpçüliklerin Özbegistana dolanyp bol ýerden gury ýer serhedi arkaly Türkmenistana geçýän raýatlaryň arasyna uruşyň täsirinden gaçan adamlaryň bardygyny ýa-da ýokdugyny anyklatmak hem başartmady. Uruş başlamazdan ozal dürli maglumatlara görä Ukrainada 4000-6000 aralygynda Türkmenistany bilim alýardy. Şeýle-de Rus resmiýetlerine görä Russiýada 30.000-den gowrak Türkmenistany ýokary bilim alýar. Bu iki ýurtda hem Türkmenistanlaryň sany beýleki ýurtlardan baran studentleriň sany bilen deňeşdirilene öňnäki orunlary eýleýär. Galy bersede Türkiýanyň migrasiýa ulugy geçen noýabrda Türkiýede 119.000 golaý Türkmenistanlynyň resmi ýaşaýyş ruhsat bilen ýaşaýanlygyny ma'lum etdi. Türkmenistan daşary ýurtlardaky raýatlarynyň sany barada resmi maglumat bermeýär. Galy bersede Türkmenistanyň öňki prezident Gurbanguly Berdimuhammedow 12 ýanwarda geçiren Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň giňişleýän mejlisinde ýurdun milli howpsuzlyk ministrliginden Sowet döwletlerine bolup geçen harby syýasy we howpsuzlyk ýagdaýlarynyň ýygyderli öwrenilmegini we olaryň Türkmenistany ýetirip biljek täsirleriniň seljerilmegini talap etdi. Şeýle-de Berdimuhammedow bu mejlisiň dowamyna daşary ýurda gidýän Türkmenistan raýatlaryň daşary ýurt guruluklarynyň syýasy ekstremistik we radikal dini toparlaryň täsirine düşmekden gorulmagyny tapşyrdy.